Balkan vilayatynyň Magtymguly etrapy bayramçylyga taýýarlyk görýär we prezidentiň barmagyna garaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we yerli çeşmeleriň habar bermegine görä soňky bir näçe ýylyň dowamında bu ýerde hem abadanlaşdyryş işleri hem de howpsuzlyk çäreleri giňden alınıp barylýar. Magtymguly etrapynda häzir aly gopkun, bar zady bejerýärler, renkleýärler we aratsalýarlar. Yerli ýaşaýjylara ilkinji nowatda döwlet edaralarynyň işgärlerine regionyň daşyna çykmagy gadagan etdiler. Hemmesi her gün ýogurda mehmanhanalary hem bejerýärler diýip habarçymyz 18-nji maýda aýtdy. Habarçylarymyzyň 19-njy maýda habar bermegine görä, yerli ýaşaýjylaryň regionyň daşyna çykmak çäklendirmesi ýatyrylypdyr. Hem çäklendirme döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri üçin saklanypdyr. Habarçymyz regionda amala aşyrylýan howpsuzlyk çäreleri barada şeýle görnüň berdi. Neçe keşleriň neçe töwdegärleriniň arasynda arasalyş çäreleri geçirilýär. Polisiýa tarapyndan şüphe bildirilýän ähli adamlar üzgünleşdirilýär we başga etraplara uğradylýar diýip habarçymyz kanuny goraýjy daralardaky çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Magtymguly etrapyndaky bu taýýarlyklaryň sebäpleri barada yerli häkimetler ilata düşündürüş bermeýärler. Şeýle taýýarlyklaryň geçirilýänligi döwlet habar beriş serişdelerinde hem agdalmaýar. Balkan vilayatynyň Magtymguly etrapynda öňkady garrygalada yerleşýän Magtymguly owasy türkmen klassigi Magtymguly Pragynyň doglan ýeri hasaplanylýar. Bu ýerde görülýän taýýarlyklar indi 27-nji iýunda bellenýän Magtymguly Pragynyň şygyryýet gününiň öňü sirasyna gabat geldi. Ýyllary boýy konstitusiýa güni bilen birlikde 18-nji maýda bellenen bu sene 2017-nji ýylda 27-nji iýuna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününiň öň ýanyna geçirilipdi. Azatlyň regiondaky çeşmeleriniň bir näçesi Magtymguly prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň barmagyna garaşylýanlygyny aýdarlar. Prezident bilen birlikde ähli resmiler we goro gullukları gelerler. Hatda olaryň en çemesi ýam şol ýerde käbirler arasaçylyga gözegçilik edýärler, beýlekleri howpsuzlygy diýip yerli çeşmelerimiziň biri hadyryny eferde tutmazlyk şerti bilen habar berdi. Ol Magtymgulyda prezidentiň doglan gününiň bellenjegini aýdar. Hut şu ýeriň näme üçin saýlananlygynyň sebäbini men biljek däl diýip çeşmämiz belliýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlary resmi taýdan tasdikladyp bilmedi.